Ey cemaat, men Kur'an-ı Kerim'den vaktim tökönüp bariya bir kıssa aydayn. Hut Allah'ın kelamı. Sure-i Saffat şoň 2-nji 3-nji sefhesinde. Fa aqbala ba'duhum ala ba'di yetesaalun. Cennetde çeşmeden su içdiqaly gurrun etjekler. Hudaý aýtýaşyn Kur'an-ı Kerim'de we terjümeli Kur'an'dan bardan gözdagan. Beheşte su içdiqaly biri aýtjak: إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون. Suç duqala aytjak: "Hey dost" diyecek. "Men dünyada kan bir dostum madi, bir şerigim madi. Şo hemişe maňa aýdardy, bu musulmanna beheşte da inni dostuny urunmetdiha. Men dünyada bir dostum madi, maňa mydam aýdardy, ey kıyamet boljakmy, näetdirip ben diýip maňa eziyet bererdi" diýipdir. Mydam maňa eziyet berýärmiş, nämesen sadaka beripden, kıyamet boljakmy wur istinip, hut Kur'an'na bahaş. Aham qala hal antum muttali'un fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim. Aham bilen beheşte gurrun etjekdi. Men bir dostum madi, kafirdi, hiç kıyamet barmy, näetdirip ben diýerdi. Ey şoň halynyň habarap bolmazmy kan diýjekler. Aham Hudaý ejade berjek, cehennemde şol görägäňdi. Fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim. Hudaý perdäni açjak, görse cehennemin orta arasynda o görýärdiler biri-birini, görse cehennem orta arasynda ýanypdy. Omal beheşten qyğırjak, Hudaý seslerini biri-birini eşitdirjek. Ham aýtjak: "Qalatallah in kitta la turdin, welawla ni'matu rabbi lakuntu minal muhtarin." Hey dost diýjek, bilýärmisin dünýede maňa aýtdyň, kıyamet boljakmy, näetdirip ben diýerdin diýipdir. Tas menne sen kefine havwa verip sen ýanyňa cehenneme girýärdim ha diýjek. Kıyamatda boljak wakaýadan şu. Hut Kur'an-ı Kerim'de bar. Şowun bir ýardymyza salmalydyr. Dünýäň bir namatdygyny, dünýäň bir äpberik gitmeligini bir ýardymyza salmalydyr. Elhamdülillah biz musulman ýöne ahiretin gurrun etmeýäs. Bir hesap kitap bardyr, bir sabr etseň sogap bardyr, şükür etseň sogap bardyr diýip ýady düşenakda. Ýady düşmese, awwalky dererişi adam kıyameti ýadyndan çykarsa, fakat şu dünýäm diýse bara, şol adam hiç ýürüp jaýyllardyr. Mahtum nişan näme diýer? Dünýäge doýmak ýok, ýene bir diýer, göňül maksadyna ýetip bolmaýar. Mydam maksadyna ýetip bilmäni, ýene ay bir tukanjyk salsam, ay bir öýjäl bejersem, ay bir nämesem, hiç ýüregine aramış ýokdur. Sen daşyndan görüňdi, ey falan ile hoş geçirýär diýensiňa. Şol adam maş men kefim eşitasyň şol adam bir gün. Beh, ahun men ýüregimde turan ýaly diýer şo. Şol adam ýatan ýerine de ýüregine aramış ýokdur. Her lähze bir zat bolajak ýany, her lähze öljak ýany, her lähze ýyklajak ýany. Şoň hiç ýüregine aramış ýokdur. Ya kıyamet ýadyna düşmeýän adam mydam eziyetdiler. Ya hileyine azap berýär, ya ärini eziyet berýär, ya enatçasyna eziyet berýär, ya bir tor enatçyla we ogul gyýdyny eziyet berýär. Bir kıyamet bardyr, bir jogap bermeli bolan Hudaý bir hesap kitap etjekdir. Mahkemeye adli ilahi ýürüjekdir diýip ýadynda ýokdur. Ýeke zerre ýan okully. Femen ya'mal misqala zerratin hayran yarah we men ya'mal misqala zerratin şerran yarah. Eger ýadynda ýok, näme diýip enatçasy terbiyet berenek. Asa öýünni gurrunu ýok, asa agdalyna. Gıybet diýip, töhmet diýip, näme diýip mescidin, haýsy bir mescid bar jemaat oňşýa. Ey ola qana adamlar, ey ölgüler. Haýsy mescid bar jemaat agdy bir. Ey musulmanlar. Haýsy öý bar içi agdy bir. Näme diýip musulmanlar beýle bolmaly. Hem Rasulullah'ın ahlaky, hem Hudaýyň iý beren Kur'an-ı Kerimi kim ýöretmelişler? Bir hoş ahlaklyk, bir qahar ýutmak, bir güler ýüzlük, kän nefil namazdan sogap känirha. İşte aýt günne biri-biriniň öýüne barjakda, saňa agyry gelýärsen o innen akda, ay Hudaý üçin lanet ber şeytany baraýyny bar şoňa, bir adamdy öýüne 100 rekat nefil okuýsun, sen sogabyň känne. Be şehri kıyamet mero tank dast, ki vecihi nedaret bi hasret nişast.
kıyamet gününe elin boş gitme. Soğabın yığınak kıçtadın. Karger de olsan, karment de olsan, kasip de olsan, taş yurtta, yakın yurtta, işleyen ne olsan, okuyan ne olsan, defterde oturuyan ne olsan, her işte var. Soğabın yığınak kıçtadın. Kunun kuş ki abes kemer der güzeşt. Ne vakti ki silabet eser güzeşt. Şimahal fırsattir ikimi de. Su bilmiden geçip bariye, yaş 20'den geçip bariye, 30'dan geçip bariye. Su orta geldi. Şimahal sudan çıkman fikrin etmeli. Ne vakti ki silabet eser güzeşt. Su kellenden geçip içine kalk bolondan sonra memnun çaretin yermenliğinin peydası olmaz. Demirip ölüp kalarsın içinde. Su şimahal bariyaka, bilimden geçip bariyaka hesabını çekmeli. Çok gavi ki o sar çeşmeş bebest, devanta beşep, şep hemanca ki hast. Hazreti Sa'diye diye. Dünyanı veren, köfü veren, tahsil kardelen başı, cahan dide, haklı, yazan kitabı dünya yayrattıran Hazreti Sa'diye diye. Bustan-ı Sa'di'de. Çok gavi ki o sar çeşmeş bebest, devanta beşep, şep hemanca ki hast. Kadim kuncu devellerine bir yağ alacak bolallarına diyen gözün danıp ya sığırın gözün danıp ne diyelim? Yürüt diyelim. Deskandaşından sığır aylanıya. Göz danıp da sığır pakir bir yana bariyam kadip bariye. Akşama çeli sığır aylanıya. Akşam yerden çıkıyor, önkü yerinden çıkıyor. O peyvan pakir gözden ağılla. Bir adam yaşımız 30'a yetiptir, 20'den farkımız oldu mu? Ya her de önkü mü? Ne mi fark ettik? Yüzümüzün nuru arttı mı? Ahlakımız, hoş ahlaklığı arttı mı? Sokağımız arttı mı? İyiliğine hizmetimiz arttı mı? Halka ulguluğumuz arttı mı? Yaşımız 30'a vardı haline. Şu gavi ki o sar çeşmeş bebest, devanta beşep, şep hemanca kehast. O sığır pakira aylanıya, akşam yine önkücüdür onunla dur. İnni bazı nişast vakti yetiptir. Yaş 50 varttır, 60'a varttır. Hizmet betiptir hamana. İmme ahiretinden çüreyim. Özünün iman, öz hanvadası, terbiyet vermek, iman için, kıyamet için ne iş etti? Kur'an-ı Kerim'den, namazlarının kazasından, Huday için nasihat divay diyen. Evvel özüme gerek görürüm, sonra siz doğan çıklama nasihat divay diyen. Yine 5-6 dakika vaktim var. İnhe, evimizde kıyamet gün Kur'an-ı Kerim'de 200 yerden kan yerde kıyametin gördüğünü var. 200 yerden kan yerde. Elhâkumut tekâsür kıyametin gördüğünü. El-Kâriya kıyametin gördüğünü. Vel-Adiyat kıyametin gördüğünü. Hemme kıyametin gördüğünü. Ve tebbet kıyametin gördüğünü. Ma ağne anhu mâlu ve ma keseb seyaslâ nâran zâte lehat. Evimizde ba sogabını, mananı, qawluğunu, hoş ahlaklığını haysi bir zatda qawluq bolsa yortup durmalıdır. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed